Global Covid-19 pandemiyası Haramdag Berdimuhamedow'un diktatorçılık häsiýetine behwitli mümkinçilik berdi. Turkmenistanyň ýaşlaryny her türlü bahanalary tapyp daşary ýurtlarda okamagyň öňüne almak üçin gören jaýdar mümkinçilikdir. Çeşmelerin berýän habaryna görä, koronavirus pandemiýasy sebäpli öýlerini gaýdyp gelen ähli talyplar Turkmenistan banklary tarapyndan onlain okuw üçin tölegleri geçirmekden yüz öwrenligi sebäpli o talyplar okuwlaryny dowam etdirip bilmez. Häzirki wagtda diňe Turkmenistana gaýdyp gelmedik talyplar okuwlaryny dowam etdirýär. Haramdag Berdimuhamedo ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp raýatlaryň Turkmenistandan gitmegini Gadagan edýär. Adan yolu, adan yolu, atlanalıyım.